beslenip ýanyňa uğramda seniň walla ýüregim bire baglaýan. Oýunsyn ahir ykbalym meniň diýip dogumsyrap käte ylgaýan. Owadan söz tapýan, lawazly goşgy. Kersin nähil aýtjamam bilýän. Sana wada berip tylladan köşgü gün öýalyk gaýtjamam bilýän. Gözüm gözleriňe düşende weli. Yine aýdy bilmän, yine ýaýdan ýan. Soğurup zyňaýynmy men bu lal dili, öňküden beter ışyňa ýanýan. Inniki baramda aýdaryn açyk diýen arzu bilen gaýdýan ýene. Söýgüni duýdurmak kyn eken neçik. Düşünde hemmesi appaň zat.